Aşkımın sazı Aşkımın sazı Kamatyna ta gelermi hey peri Yalňyz sensiň şol perleň serweri Maşuk bolan aşygynyň dilberi Men seni söýmüşem Seni söýmüşem Aşkımın sazı Näzik söhbedin gowy meren gyzy. Olar bir sınıfda kapdylar. Nädin özüni alyp barşy, asyllylygy, sadalygy bilen söhbedi hasam özüne çekýärdi. Ine de aňyrdan Atajan bilen söhbet gelýär. Öýne guraladyk. Na öy. Sen gayrat etdi bar, şu gatyny gowşap berdine. Şu gatymy? Gayrat et. İşin bitti gazabat yok açan. Ýöne var ilk bilen men öýe baryp geýmlem çarşan. Şuň dowamyny gatyn gowşalan bolýarmy? Bolýa, ýöne serasat bolup. Hem ol. Howlusunda ullugan ağlawaýy bardy. Ağlawaýmy? Ay ağlawaý men tanýaram. Bergede geçimde akkokan okmayan bolay geçiwer atadan geçiwer diýär. Aty görýär geçiwer diýär. Bolýa işin bitti gazabat. Onu men geýmlem çarşan, häzerim Gowjak hawaz, ara ber dost, gayrat et. arkaýyn ol haçan meni urutdyň deden boş habar goýdum. Ay. Ýöre. Atajana haty gowşurmak o diýen kynam bolmady. Sebäbi söhbet bilen nädigiň her bir habaryny Atajan gatnadýady. Aslynda ha söhbediň söýgüsini nädige ýetirip, aşyklary ilkinji gedek duşuranam Atajanny. Haty eline alan nädik öýlerine gelinçe haty açman saklady. Haçanny öz oturuна geçen nädik Emay bilen epilen haty açanna ýüze ýagtylan ýaly boldy. Nädik söhbediň ýadan her bir fetrini söýüň bilen okady. Tek söýgümi wasp edýärin hatymda Sen men zeminäki yeketek aýym Nädik bu haty soňuna çenli okaman bagryna basyp gözlerini yumup ilkinji hemde yeketek söýgüsi söhbet bilen hyýalyny görüşdi. Anzyk kışın soğuğu dondurup bilmez meni Özüme sevginin odu yandırıp bilmez meni Anzyk kışın soğuğu dondurup bilmez meni Özüme aşkın alıvı yandırıp bilmez meni Sebep min dünyamda sen bardın ezizim Bilsen senin varlığında men bardın ezizim Sebep min dünyamda sen bardın ezizim Bilsen senin varlığında sevim yaşar ezizim Iqbal meniň bagtym saňa baglady. Saňa netleýän güllüm galmasyn sol.
Nirede bolsaň da jemalyň görýän. Yatsam düşüm, tursam hyýalym bar. Hyýaly dünýämden gözledim seni. Gijeler ay bilen kurdum sehweti. Daňy ýüze seýlip edýän arzuwun. Diňe senin üçin ahweti. Ýaz geçer, güýz geçer ömürler. Uzak menzilleri aşardy. Gözümde ýaş görmesin hiç mahal. Goý, gözleriň gülki bilen ýaşarsyn. Anjamadım senden belki şoň üçin. Her wakan yerimde men seni görýän. Munuň sebäbini aýdaýym sana. Kalbyma naqş edip men seni söýýän. Sebep men dünyamda sen bardyň edidin. Bilsen senin barlygynda men bardyň edidin. Sebep men dünyamda sen bardyň edidin. Bilsen senin barlygynda men bardyň edidin. Näzik süýji arzuwlar bilen günüň ýaşaryna wadaly ýere howlugaýady. Emma näzik näçe arzuw edenen bolsa duşga baryp bilmedi. Sebäbi näzikleň öýüne mihman elipdi. Näzik hiç bir bahana bilen köçe de çıkıp bilmedi. Giyecek bir çene vardı. Söhbet giyeceğin yarına çendi. Hatta dana çelini yarına karaştı. Näme üçin gelmeýäke? O maňa bor, nifip bolsa barar nide? Söhbet ýer bilen ýakyn bolsa atajanyň ýanyna baryp ýagdaýyny düşünürdi. Salam aleyküm dostum, goýmandalan. Otdan gel berre goýa. Yo, Yo, hergedek ýok, öýde Yo, sana. girmeli, Yo, atajan. sen koçan öýe girelim. Bolýa atajan. Goýmandalan, otdan. Ba, şükür dostum. Hem ýüzüňde aýtsan var adam. Bolýa dost dinle. Näme boldy? Ya ýanyňa bir wajyp haýyş bilen geldim. Wajyp haýyş. Hawa. Eýgilik mi? Dostum. Näzik hergedek gija galsa da gelýärdi ýanyma. Ya olmasa gelip bilmese howlusyň daşaryna çykyp men bunu baryp bilemok diýip duýdurýardy. Geçen akşam baňa çyndy garaşdym. Gelmekdi dostum. Bir şoň sebäbini bilip berädik geldim ýanyma. Atmaya gel lan. Ay. Ara bir öpüyorum zaten. Ay diyana de koçan. Yüreğimi ardı hayatta. İşin bitti adam eday. Ay. Hedrin gözüm gün ne kadar var yani. Atam, Bunu baren. senin tamamın Düğün şeyleri arsam ne atacan. müşün gelmediğinden gün şunu arsam sana ayıp vereyim. Öyle mi? Atacan senin tamamın Oo, şeyleri. yok.
Ama adamın yüreğini yapsın. Andır burmun. Şekere düşürüyorum mu Yusuf? Ha? Dinledir men varam. Ne yapıyorsun kuma? Ha? Adam görmüyor tamam. Eğer var men tadenge joydun ha. Goýup algın. Aljak dip aytmanyna Yusuf canım. Ben var dinlem. Ağam buna iqtor aytsyňar. Senin kutarsan mına ağladıpsın. Bara kapıda Yusufcan. Men demet taşamını. Indi şunu al burmun. Hayır var koydun qaytacakman. Täzen al ha. Indi var goýup al yakynladyp dongdurup bolýarmy? Goýup alın bağlan aşağından attan giyip de alın bolýarmy? Indi. Aldın mı? Ha? Al ne oldu? Oturanacak. Kovarsın ha Yusuf sen. Ben de görüyorsun hiç gibi korkulan bolýarmy? Bolýa ejegede salama kalkıda salama. Gittim ondan ben. Ağam garpyz bera. Ayçak sözlerini yer koyup nädiklen howusuna baran Atajan öz ýanyndan begeli. Atajan men näler barjaktym. Ýöne akşam öýmede mihman geldi. Senin kutulaşan görüşüp bilýän. Ben şunu kutuda habar etmedim. Sen sohbada ayt. Men şunu aýgödür joran bilen tikinçilere gitýän. Belki şonu görüşüp bilersen. Oho, Atajan. Aytsam onan meňden. Aytsam onan meňden. Aytmaýyn men daga. Bardym aýmyndan Tökhoçan. Gel şuun bir helek ay tarap örenýärlik boldum da. Bundan bardym. Bardym eýlek bir geçdim. Adam görünok. Beýlek bir geçdim adam görünok. Ýene geçdim ýene adam görünok da. Onu soň geçdim ahirem adam görünmedi da. Aýmyndan ýene geçdim bunu ahirem tekermen zınjyzyp da ortaradyny gaplaranyň ýanyna. Aýmyndan men aýtdym baramyndan ýagdaý bolmady diýdim Tökhoçan. Yok ben oňordum dinleň. Men aýtdan iň wajyp gene beýişnende. Tekermekden sıp dol gaýtdy bir ulluka itleri. Aýmyndan awwa itler gaýtdy. Menin waj ýok diýjemem bilmedim, waj diýjemem bilmedim, waj ýok. Ine de aňyrdan nädik jogorasy bilen haýaljak ýörek gelýärdi. Bu ýol nädige de, Sökgöde de söýgü ýol bolup görnýärdi. Atajan bilen Sökgöt gyýlar öýlerini çenip gurupdylar. Sökgöt bolsa nädige öz ýanyndan goýýara seýlenokdy. Näde? Ýene biraz burada haýy. Söhbet sen maňa düşün. Men geç bolmaka öýe barmaly. Söhbet bilen nädik wadaly gün belleşip bir-biri bilen mehirli hoşlaşdylar.
batı yerinden oya batı her gün senin adın tutup her gün senin adın tutup barsam uzak yollar söküp men seni göresim geldi yar seni göresim geldi görmesem de taşlar ara görmesem de taşlar ara filzeliğe yoktur çare yaradım hoşum saza men seni göresim geldi yar seni göresim geldi. Söýgü edil darak tiyali, ödödösýä. Köklerin çoň ýaýradyp, hatda ki halatda bizim boşap galan ýüregimizde de gög oldup gulatçýar. Kış gelse de yazı seni aydınımın sazı seni aydınımın sazı seni arzularımın barı sen ol men seni göresim geldi yar seni göresim geldi gözlerimde taşlar ara gözlerimde taşlar ara filzeliğe yoktur çare yaradım hoşum saza men seni göresim geldi yar seni göresim geldi. Dünyada söýgüden başga hiç tat ýok diýen ýaly. Sen hakdaky pikirlerimi uzaltdyňça senden daşlaşýan. Sana has ýakyn bolmagypledim. Hayran galaýmaly. Ähli oý pikirlerimi jemläp, ondan dinle seni hem de söýgümi tapdym. Gözlerimde taşlar ara gözlerimde taşlar ara filzeliğe yoktur çare yaradım hoşum saza men seni göresim geldi yar seni göresim geldi yar seni göresim geldi. Ine bir günem söküt bir iş bilen birka aylyk şähere gitmeli boldy. Ol birka aýdan soň owa dolanyp geldi. Owaň bir çetinden girip ýörek gelýän söküdüň denine bir ulak saklandy. Ol ulagdaky söküdüň owadoşy durdy. Söküt, salam. Şäherden gelýän men ulaga ýöregiň içine nakide. Şey diýdi de durdy ulagyň gapysyny açdy. Söküt durdyň ulagyna mindi. Owadoşy bilen saglyk amanlyk soraşyp, owaň täzeliklerini sorady. Oğlar näli? Ay bugünler toya kendir. Awada. Owamyza duruşunda toýçylyk, bile de toýdan ýetirsin. Näme Söküt, sen dostyň Atajan mara? Awa? Şola ma öýlenýän ýalyk. Atajan öýlenýärmi? Ay ne etdiň ay? Tüweleme. Sen hemen begenlerden Atajan toya diýärmi? Awa. Vay bo, habar ýokdur. Anony sen meni öýe däli Atajanlara düşürsene sebäbi. Dostumdan habar alaýyn men. Durdy Söküdüň aýdyşy ýaly edip, ulagyny Atajanlaň köçetine gurdy. Durdy Atajanlaň öýüne golaýlap gelýärke. Şeýle diýdi. Söküt, men Atajany näme köçesini köp görýärdim. Ýöne näde üçin atlandyr oýdamak? Yeri görnümde näme? Oýsana da bilmedik sıramasyna.
Atacan ile näzin toya çekbolya hakkında hemme kişi bilýär. Neçün gelip gittim men akvalıma, hemem gittim yüreğimi yarala. Inni ençe wagtyr menne karar yok, hasret çekken kara wagtym parala. Yüreğim lawlap dur, misli yalını. Oň horuna köýdi içim hem taşım. Sen mündilli bir biwapa gözelleý, gama koyup gittin dertli başymy. Gur göwrä döndüm, neçe gün bäri. Ne duýu var, ne yürek var, ne akıl. Senin zaryň çekip kuýsap sen ýary. Otuyurun arana bir gowy şekil. Sen duymadyk bolup bu elken çykary. Gittin köp manyly gözüm boldur. Wah, beýle hoglukmak näme gerekdi? Gittin läle, gül ömrümi sollar. Aşk derdine uçuran söhbet hiç kime sır bildirmedi. Ol günlerini gussa bilen geçirýärdi. Atajan bilen näde görmezlige çalışdy. Ine bir gün söhbet şeýle karara geldi. De. Bolýandakyň hiç anony etme. En yakın dostum Atacan'ın göğüne gelaydı. Beni boğuşuyor. Kim mi anlamına etiyor? Bu pikirler Söhbet'e güýç beren ýaly boldy. Söhbet dostu Atacan'ın ýanyna gitmek üçin ýola düşdi. Ol ýagşy umytlar bilen dostunyň ýanyna barýar. Ine birdenem Söhbet gözünün görýän zatlaryna inanjagynam ýa inanmajagynam bilmedi. Dün iyillere aşık mağşuk diýdirip, bugün bolsa bolup galdyň ýat ýaly.
Geljegimiz bir bolmaz ýaly biýdere. Biz hemişe geçenleri ýatlaly. Ýalňyşamda ýaňsalardyň, gülýärdiň. Tarykly bolup ýol bermezdim gazawa. Ýöne bolup şo mahalam bilýärdim. Beýle söýgün çekmejegini ufaga. Söhüt. Eşdeňmi söhüt? Ana ayak çekene dost. Eşdeňmi? Ana ayak çek. Nire galyňda polup barýan? Andursundan borum ikimi gürleşmeli. Atajan. Näme? Enni kimiň dostumuz? Gutordy. Men sana dostumdur öýdüm. Näde kimden gürleşýärmizi diňe sen bilýärdiň. Sen asıl dost falan olup men dostum däli. Oň dost ekeni. Neden beýlek seňem nädiňem gerek yok. Yo, Söhüt sen ters düşünýän Andursundan borum. Düşün şöyle Söhüt. Hatda sen şunu ýadyň şu katyny al. Onsoň maňadam näde gidem dogry düşünürsiň. Men seňle hiç gurulum ýok. Wagty boldy. Söhüt. Basım toyum, men bagtymdan gidýärdim. Anha gülüm, bugün özüge bakýardım. Yüregimi paralap, bagtym ýykýardım. Seni söýen günlerimi unutman. Söýgüm seni penasymda saklasın. Yanayın men seni akwaly ýakmasyn. Gözlerimden acı göz yaş akmasın. Seni ýatla, ömür boyu unutma. Sen terk edip bilmemeni niçin? Belki de gönlüme degenlerinden gözlerim acı yaşları da duymadım sen niçin? Terk ettin kimse yermeni canım, oylanmadın mı? Gözlerim acı yaşları da duymadım sen niçin? Sen gittin kimse yermeni canım, oylanmadın mı? Bir gedek Söhüt owa gelende nädigiň ýakyn jorusy Aýgözeli gabat beldi. Şonu Aýgözel Söhütde Atajan bilen nädigiň düşünürip bilmejek sözlerini düşünürdi. Söhüt, sen näde söýändiň bir Atajan bilen bilýär. Näde sen söýýär, sen hiç ýerden söýdürme. Öz öwünleriň ýarym näde jan ýalasyn Atajanyň hiç gitdi. Ýöne Söhüt öz dosty Atajany hemem söýen gyzyny ýatladýan sözleri dinläp durasy gelmedi. Aýgözel. Bu ýerde Atajan bilen näde ýatlamak hiç gerek ýok. Köne ýatlamalar şo ýatlamalygyna garşy. Atajan bilen näde goý bagtly bolsunlar. Aýgözeliň bu sözlerini eşiten Söhüt nädikli günleri öz geçmişine dolanan ýaly boldy. Oğulcan aýdy Atajany ýüliş gitmeň açykypdyr. Oğulcan aýdamy? Hawa ondan kim gatsyn kakmadan soragym bolmady. Atajan duýdan diýenler üçin o näde gatsyn açypdyr. Oğulcan aýdy näbilsin, Atajan näde halaşýan ýoldyr. Bularym dile düşmeginde Söhüt sen täzekar. Özüne moýlap gördi. Bu diýär sözün içinde başlasın. Ora ýok, sag ol.
Bu sözlerden soň söhbet kän oýlanyp oturdy. Söhbet Atajan bilen näzigiň hiç hili günäsiniň ýokdugyny bugün göz ýetirdi. Derdimi gizlemen aydayım sana. Bu sözü dildinden yürüttün diye. İyilerin emediyse diyiversinler. Menin kışal barsız men seni söyler. İyilerin emediyse diyiversinler. Ey, menin kışal barsız men seni söyler. Yarım bağıtım duyan canım var seni söyler. Yarım sevdim diyen canım var seni söyler. Sen bagtyň nämedigini bilesiň gelse, onda men gözüme seret. Çyn söýgüni göresiň gelse, ýürek gürsülligimi dinle. Şonda sen söýýän ýen sözi men dilimden näle ýüregimden eşdersiň. Sevmek hem sevilme yüreğim derdi. Bu düşen aşkıma yürekten uyan. Sen deyip bilirsin sevmek seni. Menin kışal barsız men seni sevýän. Sen deyip bilirsin sevmek seni. Menin kışal barsız men seni sevýän. Yarım bağıtım duyan canım var seni söyleyen. Yarım sevdim diyen canım var seni söyleyen. Yarım bağıtım duyan canım var seni söyleyen. Yarım sevdim diyen canım var seni söyleyen. Bu sözlerden soň söhbet kän oýlanyp oturdy. Atajan bilen näzigiň hiç hili günäsiniň ýokdugyny bugün göz ýetirdi. Ol dostundan ötünç soramak maksady bilen Atajanlara baranda. Atajanyň ejis öz agtyklary bilen çay içip oturdy. Söhbetcan. Söhbetdan gel barsana. Vay. Gel. Vay. Söhbetcan öýdüňmi? Gözlem menen ama geç balam geç ta gel. Söhbetdan gelipdir ene. Bunu karama moktur tüvelim bularım. Geç oğlum gel. Hani Vay. ay berek. Ne? Hadi ne? Vay. Söhbetcan näde geleýdiň? Olma olcan ayda ya da. Gülýäli. Özüň uçamy. Ejeň da hemmesi kakanda. Soňluk möýleri içerler. Hudaýa şükür Al gowy. oğlum çay iç. Hovlum ütgäpdir tüvelimi. Ütgen dat känner söhbetjan.
Ine atacanım sol o kapıyorsu. Aram can etti. Ay, Ece gov diye o kapıyor niye? Söyleme. Sinem sonra ya. Ay kovda. Ine tüykocan elle dip can ededim da beyin kusul uçar. Ola. Al balam çaç. Al suyucu bilen çaç Ola, tüykocan. Vah. Tüykocan niyene. Ine soyullar sen atacan bilen çalıcı. Tersleşmenge men sebep boldum. Vah men uğrayın, men nereden bilen? Men atacan son ne edeceksin? Kapısından ayrılman yörüne tüyüşyemka, hala siyemkalar öttüm. Onun ini de yalnız bilmeyen kudoçluğa barayıptırın. Sondan verem şu ödüm günahkarlar ki duvot yürün balam. Yok la Oğulcan'daydı. Bir yerde sizin hiç günahınız yok. Bu zatların sebepkarım, günahkarım ödüm. Yine bunun beylek hiç düşünmedik bolmaz. Onun atacanın men çağılıktan dost ahiri. Şol dostumda da kalar. Doğru diyen söhbetsen. Dostluk müdamalıktır. Atacanı bilen siz ine şular yazacak oğlum çıkanız dostunu da. Son için. Uy yoksa da Oğulcan'daydı. Ha? Hani atacanın el telefon belgesini verin de men onun ötüş sorap bir begendireyim. Doğru diyen söhbetsen. Baraydım. Dayın telefon şu tekçede duran olmalı. Yavrusu tancak duranları getir de bir dayına. Vah sana döneyim. Bola ettir söhbetsen. Üykü kine saklas verme. Dostluk uzağa ötmelere. Yine atacanın telefonu şey. Can edip durun. Bolli. Hani Oğulcan'a da mene yürüdüm onunla. Bir dostum ötüş sorap begendireyim. Naharam ekitmele keninde. Yok, alt keçigine gelip nedir? Ona can edip gürleşten eceğim sayurun oturanır diye ori. Bolya borudayım bolya. Tavalli. Özüňe gyzlar göz öňüme gelen ok. Men seni söýmüşem. Aşyk kalba erkin mitip bilen ok. Men seni söýmüşem. Sebep min dünyamda sen bardın ezizim. Bilsin senin varlığında men bardın ezizim. Sebep min dünyamda sen bardın ezizim. Bilsin senin varlığında men bardın ezizim. Söhbetün öçün umytlarynda ışık çökleti peýda bolup. Arzuwlar ganat barlap öz nädini, ýagny ilkinji söýgüsini gowuşdy. Nädin päk söýgüsi bolsa, söhbeti bagşlamagyny başardy. Sebäbi nädik geçen ýylyň dowamynda diňe söhbeti garaşyp ýaşapdy. Aşkımın sazı, kalbim muhazi. Yanlanar bu gece kesilmez izi. Baklımın
iki bolup bir aqwaly saýlary. Goý bir bolsun şatlygymyzy gussamyz. İki bolup yeke dille saýraly. Sevgi bizim ussadymyz, ussamyz. Bir asmany bölüp bormy ezidim. Ol asmanyň ýary sensiň, ýary men. Bir aqwaly bölüp bormy ezidim. Gül aqwalyň ýary sensiň, ýary men. Bu gece dine biz için yali Göyesin şu gecen yaltı çırağı Koşamalı badi aşkın tüveri Gelbine sevginin ummanın yüzeli Beslem arzum sen benim Aycan aydımım sen benim Ezizat sevcülüm sen benim Söylerim Söyleyen diyeceğim sen benim Ömrüm geleceğim sen benim Bahtım yıldızım sen benim Söylerim İki bolup bir dünýäde ýaşaýar. Bagta garşy kol tutuşup barýar. Ýalňyzlygyň için ýakyp ezidim. İki bolup ýeke süýge uýýar. Beslem arzum sen benim Aycan aydımım sen benim Ezizat sevcülüm sen benim Söylerim Söyleyen diyeceğim sen benim Ömrüm geleceğim sen benim Bahtım yıldızım sen benim Söylerim Aşkımın sazı sazı